Dostlar, hoş geldinizler. Bugün sizlerмен dämi öte keremet salat daýyndaýmyz. Pisken etimizni saktap turap alamyz. Barlyk kosatyn kospalarda описаниега жазып kaldyrатын bolamyn. Aldyn ala suga pisken kartoşkamyzdy usaktap turaýmyz. Dostlar, kanalyma tirkelip, like basyp, goňraw batmasyny basyp goýuňuzlar. Aldyn ala suga pisken jumurtkamyzdy 4 burçlap turap alamyz. Tarelkamyzga domalak kalsiyumyzdy koyup, etimizni içine salamyz. Kalsiyo bolmagan jagdaýda özleriňizdiň ыңгайларыңызга карай жасай берсеңиздер bolady. Mayonezdi betine толугу жагып чыгабыз. Jumurtkany salamyz. Mayonezdi толугу jagып çygamyz. Betine kartoşkamyzdy salyp, mayonez bilen jagып çygamyz. Tyorkadan ötküzilgen sırymyzdy betine sevip çygamyz. Özleriňizdiň kalawlaryňyz bilen betini ärleseňizler bolady. Men grek жаңгагы bilen ärledim. Salatymyzyň dämi öte keremet, jasap görüňizler.